Salam, gomusunuz aşun Hatayda medisina okumak hakda görüň etjek bilişiňiz ýaly men özüm Jiyan Chinese Medical University okuyan, 4-nji kursa götürip gelýän. Bizem okumada ýazylşyk başlandy ýöne muallim gysybrak Aliya okuwçylar ýany barlap Aliya Duolingo talap etdi. Aslında Duolingo'ny başlandan talap etdiği ýöne muallim bizim ýagdaýymyzda düşünüp öz sertifikatlarymyzy kabul edipdi geçen ýyl. Şeýdem okuw giripdi studentler. Muallim aýdyşyna görä şol geçen ýyl gater wetken pazeka dokumenti tutýan okuwçylar muallim. Soňra beýlek muallimler kän jab edip başlapdyr inglizçe bilen okuwçylar zatdy. Innem şoň netijesinde de muallimni barlap okuwçylary barlap alýan inglizçe bilýänler bilmeýänler taýgaryp şeýdip alýar. Onam näme tapşyrma etdiler Duolingo'ny ambisyny tapşyryňda şu taýyk rezultatyny nire uğratmaly diýen ýer bar eken, email ýazmaly eken o taýyk. Şu taýyk universitetiň öz emailini ýazmaly. Şonlukda Duolingo ofisial saýty görünçe universitetde uğratýar rezultatlaryny şonýalyk edip goýdylar. Sebäbi ambisyny beýlek rezultat alsaň ýene-de pazerka bolmak mümkin diýip şeýdip şonýa pikirlenip şonýalyk karara gelipdirler. Kän kişi soraýa şu Duolingo'suz bolanokmy, ýokmy şu Duolingo gerekmi, şu sertifikat gerekmi diýip soraýarlar. Ine okuwçy alanlykmy diýip soraýarlar. Eğer İngilizcen goýup Duolingo'ň baý bolsa kan şonda ýerleşdirip bilýär, arkan ýazyp bilýärsiňiz. Olaram ýoksa onda bolanok İngilizce sen goýup bilseňem hökma şu sertifikatlar gerek. Duolingo test 10 ýyl kyn däl, TOEFL we IELTS garaňda 10 ýyl kyn däl. Ambisyny İngilizce goýup normal bilseň geçip bolýar. Beýlek testler garaňda ardan, şoň üçin muallim hemme kişi şu kömek bolsun diýem, şu Duolingo gerek diýip otur hökman ýagdaýda. TOEFL diýip IELTS 10 ýyl men talap edem zok diýe. Prosta Duolingo hem ardan hem aňsat diýe, şoň üçin biz şonu talap etýäs diýe. Aslında muallimler bir de kömek etjek bolýaşdaýda. Ýene de gatkan kiçin gahar ýaly şunu ýaly muallim alman oturýar adet ýöne olankom dogry bir tarapdan sebäp pazerka dokument getirip inglizçe bilmeýän okuwçylar alyp otursa universitetiň awtoritet ışak gatja. Indi muallim aýdyşyna görä biziň universitetimizden tisýan boýunça topga girdi bolýar. Indi şonu hatam berkitjek bolup hatam ösdürjek bolýarlar. Şoň üçin daja okumyzyň müdür zady klaslara zatlar alınmana gelýär şu ünlerde okuyan nähil okuyanlygyny barlamak üçin. Medisina okujakka başga urlara ýerleşdirip bilýän diýen bolsaňyz öňe men bellek geçdim. Harbiy Nusiýan şäherlerine bir kısan ura ýerleşdirip bilýär, bilmek gerek gel. Inženýerçiligä bir kısan ura bolmaly, iki kısan görnüşi ýani bir de Hytaý dil edebiýat, birim abyşny patkurs şoňa ýerleşdirip bolýar. Vi ýene orada ýardan çykmaka aýdaýyn. Bizim universitetimizde patkurs hem bar, oňa ýene dil sertifikatlar gerek gel, tak ýerleşip bolýar. Eger de patkursa giresin gelýän bolsa, inženýerçilik Hytaý dil edebiýaty okasyň gelýän bolsa, akin habar tutup bilersiňiz. Medisina urlaryna girmek isleýän bolsa, onu hökman Duolingo almaly bolýar. Duolingo egerde bar bolsa, arkan habarlaşyp bilersiňiz. Sag bolun. Salam goýmusyňyz, şu videom göndergeni bizim universitetimizde okuw ýerleşdirýänlere degişli. Kim bilmeýän bolsa universitetiň adyny şahda ýazyp geçýän. Geçen günlerde muallim pazerka dokumentti tutanlyk üçin universitede Duolingo sertifikat talap edip başlady. Ona hemmemizden bilýäs. Şondan soň men muallim ýanyna kän gatnadym, birden dokument düzeltdim. Muallimyň talap eden akelýän dokumentlerini ýygnap aljak bolup, on taýin etjek bolup gaterip awtym kän etdi. Şu taýdan 200 okuwçyma kän saglygyna desem bilýär, men bile deňine algadylar şu dokumentleri düzeltjek bolup. Soňra men ony taýinladym, Hudaýa şükür muallima berdim. Olar gidip müdürler maslahat etdiler, meeting etdiler. Şondan soň Türkmenistanyň TOEFL-y şol bolýar diýen karara geldiler. Aslında Duolingo aýrylmady, Duolingo'da bar. Ýöne Türkmenistanyň TOEFL sertifikaty kabul edilir diýip şondan soň karara geldiler. Men aýtjak bolýarmy kimde kim şu biziň okumyza okuwçy getirýän bolsa gaýrat edin original zat goýun. Tak biz öň şu bir näçe adamyň pazerka dokumenti üçin bar, hem okuwçylar atkaz boldy, daja hakyky sertifikatlar baglarym hemmesi atkaz boldy. Häzir indi ýene pazerkada tutsa da milyon san dokument ersege meni muallim kabul edenok hemme kişi atkaz bolýar. Bir kısan ýanky aýdyşmar pazerka üçin näçe san adam okuwçy, näçe san inglizçe bilen sertifikatly adamlar atkaz bolýar. Häzir maňa diýersiňiz sen de inglizçe bilmeýän okuwçylar bar diýip. Dogry, meni de inglizçe bilmeýän okuwçylar bar diýip, hem inglizçe bilmeýänler aýyrdım. Patkursa geçirdiýenler patkursa geçirdim, sebäp patkursa dil hökman dälli. Hemmesinden 2 edek interview aldım. Kimin inglizçesi gowy bolsa şolar alkalym, inglizçe bilmeýänlerim gynansak da atkaz etdim. Beýlek inglizçe bilen okuwçylarym da Duolingo geçirdi otur. Daja geçenlerim bar arasynda uje kynamda şol egzamin. Arasynda Duolingo tapşyrmaýanym bar, ýöne oňam original TOEFL sertifikaty bar.
inni kimde kim bizim üniversitemizde ýagny Zhejiang Chinese Medical University giresi gelýän bagosy original Duolingo sertifikaty ýa-da original TOEFL sertifikaty bagosy ýerleşdirip bilýän. Ata inni içinden okuwçy alamak sebäbi gaty seriýoz ýagdaý bolup otur, molum bir-birden barlap otur. Daja okuw tasirýanyň özlerim bilýändir, ýöne ýygyna gaýtaryp oturýar bir ýekje zat ýalňyşlyk üçin diňe men kidäl beýlekleriň kem şon ýalaky. Ýene bir gadak gaýtylýan gayret edeliň we dokumentleri original etjek bolýan sebäbi diňe bir okuwçyda näsan okuwçy we çyndan okasy gelýänler we kabirin görüp çyndan bir hilek bolýan bir ýerden bir fake dokument diýip olaryň kom atkaz bolýar şoňa oýnanýan diňe. Şoňalyra galanam egerde görüňizde degen bolsam bagyşlar ýöne çyndan şu hakykat şoň üçin hemmen bile bolsak hemme zat ugurna bolarym ka diýen. Sag bolun. Madama Xitayda medisina okumagyň gowy taraplaryny aýtdym. Geliňinem azajyk minus taraplaryny aýdaýyn. Şu aýtjanym diňe men üniversitetime degişli beýlek üniversitetler bilemok. Men şu 4-nji kurs, 4-nji kursda balnis sapaklary bolýar, praktis etmäni. Prosta gödüňizde getirip birinji balnis sapagy edemez, elimizde akyldymy şeýle umytlarla gittik, näýle bolarka balnisin içiniň atmosferasy näýlik gaza diýip şeýdik gittik, ullukan umytlarla gittik. Balnisa bardygym oşa ullukan umytlarymyz pat diýip geri gaçdy, ullukan gaçdy özüm. Doktor malum aňarda dursun, gijede bir praktis edip beren okuwçylar bolýar, kantlar. Şo praktikantlaryň biri geldi däli men bir abyş ullukan bir klasda ýerde oturduk. PDF vardı, prezentasiya. Şonu ullukan trader'de göýberdi, bir-birde şolar okap berdi. Olam Xitayça, inglizçe wapşe bilen olol, çalak-çalak bilýär. Onuň o prezentasiýadan tutuş hemmesi Xitayça, inglizçe däl. Biz aramyzda bir kısan kaýaşyny düşünýärmiz. Ba Xitayça ýöne hemmem düşünmeýär, bizim daja urumyzam inglizçeden okaýas. Onuň ýankyny prezentasiýany bir-birden okap berdi, okap bollamdy, gutory gidiplersiňiz diýdi abi. Ay hemmem gahamır diýeli näçin şowdan ýol sokup geldik sebäbi bizim üniversitetden ballistaşdan oňa daşan däwildaş bolu ne bitirip geldik de. Ondan soň öz klas grupamyzda hemmek şolmaýardy, opşy okatmalar jalp etdik, ullukan jalp etdik we näme bolandyr etýäňiz. Ullukan hissat boldy. Sebäbi bolum bilemek, opşy jogapkärçilik alsa almadım opşy geçtirdi, ýatdan çykyp gitdik araçyal. Onsa bolýa ona doktor iş çykypdyr diýer. Kanyýaşna doktor bolsam bolmanam her hili sluçy bolupdyr ýa. Onu iş çykypdyr diýer bolýa. Ýöne ondan soň bizde hepde näçedik balista gatnaýarsamy. Olen inna öwreşmem gitdik ýöne başda çyndan ammara agyrdyk, dog hissat okatmaýanlaryny görüp bara. Baryan näçer disene wapşe okatmaýanlar hissat käbiri arasynda tapylsa bir sanda, iki sanagy şol okadan kişi bolýar. Ol inglizçeler gat gowdalýar bolýar, gowdamşy ýöne strana düşündirip bilerdi, translator zat şonu düşündirip bilerdi. Ama hiç näme ýetýän barýas, attendance ýani okuşy tapyga gelendir diýip belli ýaz, öz zadymy belli etýän zadymyz ýok. Hawa bir kezek gal arasynda mollumlar, doktorlar bayan hakyky pasiýentin ýanyna bardyk. Hal zat sorap näme bolýar diýip şeýle ýazan bolduk, lada lista. Ýazyp şol molluma berdik. Olam oturanam garja adam, köpüsi garra adamlar Xitayça gurlaýar, garra adamdan Xitayça düşünýän bolanok. Onuň opşon ýazyrak kynşyt aýtjak bolýanym, diňe öýde okamaly. Şoýda käbirin akylly sıran ol komentar ýazjaklar, olar doktor, siz näme etme wagty bolmagan biler, eýle beýle bolýyn. Onda näme üçin bizi okatma diýip jogapkärçilik alyp biz balnisy ertdirmesin, ýa-da nimam nähilek bolsun, ýörete biziň adymyzda bir mollum bolup okadyp dursun, işlemesin näme. Onda başga doktorlar işläsin. Şu zatda çyndan men gaharym gelýär o baryn tam baýana aýdan arasynda şunýalyk zatlaryny bir kemsiz gözel bolmaz, kanyýaşda ol şolam şu taýnyň şu minusy.